Türkmenistan'ın prezidenti 3. Ağustos'ta Döwlet Howpsuzlyk Keňeşiniň mejlisini geçirip, Goranlyk ministriniň orunbasaryna bir käýinç elan etdi. Ýol beren kemçiliklerini gysga wagtda düzeltmek üçin oňa soňky duýdurşyny berdi. Gurban Berdimuhammedow Goranlyk ministriniň guramaçylygyndan hem nägiledigini aýtdy. Harry we hukuk goraýjy idaralaryň ýylyň 7 aýynaky işlerine seredilen mejlis bekrege ýoruna bolan Ýol Uly hadisasynyň ýa-ýanynyň geçirildi. Begenç Gülnugdiýowyň hasabatyna esasy basym berilen mesele prezidentiň uçur synanyna geýen lywasynyň Berdimuhammed anna ifadynaky ýöri töleşdirilen Harry mektebiň täze guruljak binasynyň muzeýine goýuljakdygy boldy. Sebäbi muny ýaşlaryň watan söýjülük duýgusyny puturlandyrmakda ähmiýetli hasaplaýar. Minister sırıp çıkan Ýol Uly hadisasy, onlarça harby ullukçynyň helak bolmagynyň sebäpleri, goşundaky beýleki agyr ýagdaýlar, şol sanyny adatlygyň ýygyderli habar beren aýdyk meseleler hakynda hiç bir zat aýtmady. Ýöne baş prokuror Batyr Attaýewiň hasabaty prokuror barlyklarynyň netijeleri esasynda onuň ýol beren, emma açyk aýdylmaýan kemçiliklerini ýüze çykarana meňzeýär. Şol anyklaşdyrylmadyk kemçilikler hem döwlet başçylygynyň düzümüň ýolbaşy tökmenine, onuň alyp barýan guramaçylyk işleriniň derejesine nägilelik bildirmegine sebäp bolan bolmaly. Eger ýatlasak, milli goşunyň taryhyny bilinýän iň agyr ýol hadisasyny ölenleriň sany 30 adamdan geçen soň Gülnugdiýow bu maglumaty prezidente aýtmakdan gorkýar diýip Adatlygyň ministrlige ýakyn çeşmesi habar beripdi. Goranlyk ministriniň gysga wagtda düzeltmelik kemçilikleriniň arasynda onuň diňe guramaçylyk derejesi ýatladylan bolsa, Goranlyk ministrliginiň baş ýaraglanyş müdürliginiň serkerdesi Şirmat Babanadarow weripe borçlaryny talabalaryk ýerine ýetirmän garamagynaky şahsy düzümi gödöwçüligi gowşadan gaýdyldy. Türkmen goşundaky guramaçylyk gödöwçüligi işleriniň hakyky ýagdaýyny görkezden we nowatdaky prezident käýinji bilen tasdiklanan ýaly görünen Ýol Uly hadisasy goňşy Owganistanyň howpsuzlyk ýagdaýlarynyň has sırymlaşan we Türkmenistanyň öz serhetlerini goramaga taýýar däl barada pikirleriň gaýtadan eşdilip başlanyň altyna gawat geldi. Şol gün 18-nji ýylda harby ýolbaşçylar halk hakydasy ýadygarlyklar toplumyny garaşdyrlygyň 30 ýyllyk dawaralaryna taýýarlyk görýän eskerler üçin gurbanlyk sadakasyny berdiler. Emma bir 10 çemesi Kamal Ulugyna harby garnyzona dolanan harby ullukçylaryň 30-dan gowragynyň soňky nahary boldy. Adatlygyň Goranlyk ministrligindäki Anamdar çeşmesiniň beren maglumatyna görä, eskerleriň ulug kerweni ýadygarlyklar toplumynyň ýerleşýän depesinden aşağı inip gelýärkä, tormyzyň näsalygy sebäpli 8-nji awtologyň sürüjüsi ulugyň dolanýaryny ýetirdi. 8-nji Kamal ýokary tezlik bilen öňdäki ulogy kakyp, ony ýoluň arasyna itekledi we uluglar bir näçe gelek agdaryldy. Adatlygyň bir näçe çeşmesiniň tasdiklamagyna görä, bu hadisada 20-den gowrak harby yaralanyp hastahana ýerleşdirildi. Emma Türkmenistanyň prezidenti ne ýogaranlara gynanç bildirdi, ne yaraly bolanlaryň ýanyna baryp halyndan habar aldy. Ýöne şol aralykda Täjikistanyň prezidenti Emomali Rahmanyň koronavirusdan ýogalan aýal ýogalyny gynanç bildirmegi unutmady. Bir soňky 7 aýyň dowamyna bolan we resmi taýdan aýdylmadyk ýeketäk betbalçylyk hadisede. Mundan öň ýanwar aýynyň ortalarynda hem Türkmenistanyň bir harby dikuçoryň helakçylyga uçuranlygy, onuň bortundaky 3 serhetçiniň ýogalanlygy ma'lum boldy. Şondan az wagt soň Döwlet Howpsuzlyk Keňeşiniň 27-nji ýanwarda geçirilen mejlisinde prezident häzirki zaman harby tehnikalaryna aýagly çemberleşmek hakyny gurrun edip döwlet serhet gurulugynyň başlygy Şadurdy Durdyýew weripesinden boşatdy. Yerli synçylaryň we hökümet tanqyçylarynyň köpesiniň pikirine görä, harby uluglara wagtynda we dogry ýydy esewan edilmeligi, geleňsizlik bilen bilelikde belki de goşundaky korrupsiýa. Ikinji tarapdan bu urdaky hakyky ýagdaýlaryň halkdan geldiğin, ýaşyryn saklanmagy problemalaryň barha çuňlaşmagyna we dowamly adam pidalaryna alyp gelýär.
Türkmenistanda zirdibil taşlanyan çelekleri döriýänlerin köçelerde we bazarlarda dilekçilik edýänlerin görülüp eşidilmedik derecede köpelendiği barada habarlaryň arasynda Mary welaýatynyň häkimiýetleri bu raýatlara garşy göreşi güýçlendirdiler. Yerli polisiýa dilekçilik edýänlere garşy reýd geçirip olar bilen düşündürüş işlerini geçirýär. Adatlyk radiosynyň habarçysy Sewitdäki ýagdaýlar we yerli polisiýanyň käbir göreş usullary barada habar berýär. 3 Awgustda Mary şäheriniň polisiýasy köçelere, bazarlara we dukanlaryň töweregine reýdleri geçirdi. Habarçymyzyň maglumatlaryna görä, polisiýa işgärleri dilekçilik edýän adamlary, aýallary we çağalary saklap, polisiýa bölümlerine alyp gitdiler. Dilekçilik edýän çağalaryň en atasy hem polisiýa çağıryldy. Bu ýere eltilen bir näçe adamyň we polisiýa işgäriniň habarçymyza gurrun bermegine görä, dilekçilik edýändigi üçin polisiýa bölümine alınıp barılan raýatlar bilen ýygnak geçirildi. Ýygnakda olardan näme sebäpden dilekçilik edýändigi soruldy. Adamlaryň her biriniň özüne yeterlik sebäpleri bardy. Olar çağalary eklemeli, olaryň okuwuna geyim we okuw esbaplaryny almaly, çörek almaly we siziň ýagdaýyňyz gowdur sebäbi işiňiz bar diýdiler diýip efirde adynyň ütgödülüp agy geldi diýilip tutulmagyny soran yerli polisiýa işgäri habarçymyza gurrun berdi. Soňky 4 ýyl bäri Türkmenistanyň ilaty agyr ykdysady krizis, işsizlik, adyk yetmezçilik we gymmatçylyg bilen ýüzey bolýar. Ýurtda güderan eklenji barha kynlaşýan maşgallar, öýlere aýlanyp ýa-da bazarlarda dilekçilik edýän, zirdibil çeleklerini döriýän adamlar köpelýär. Bu barada Azatlyk ýygyderli habar berýär. Habarçymyzyň maglumatyna görä Marynyň polisiýasy dilekçilik edýän adamlara olaryň ýagdaýlaryna düşünýändiklerini aýdyp, çağalary dilekçilik etmäne çykarmalygy tawşyrdy. Şeýlede olar özleriniň arkalaşyp hereket etmeldiklerini aýtdylar. Olar bu meseleniň çözüde hökmünde adamlara dilekçilik etmäne çykanlarynda öz ýanlary bilen ýere ýazarýaly bir ýalyk we onuň üstünde goýarýaly 2-3 sany oýunjak alyp çykmagy teklip edýärler. Olar bize hamala satyjy ýaly bolup oturmagy tawşyrdylar. Şonda özleriniň bize adar bermejekdiklerini aýtdylar diýip efirde adynyň ütgödülüp bagty diýilip tutulmagyny soran dilekçilik edýän marly ýaşaýjylaryň biri aýtdy. Ýöne onuň sözlerine görä dilekçilik edýän adamlar satyjy ýaly bolup otursalar onda ýaşaýjylar özlerini hakykatdan da satyjydyr öýdüp duşlaryndan geçip giderler diýip alad edýärler. Şeýlede polisiýa işgärleri dilekçilikde saklanan adamlara çemgelen yerlerde dälde bazarlarda, toý mekanlarynyň we dukanlaryň golaýynda oturmagy hem tawşyrdylar. Häzir siz ediňe bazarlarda oturuň diýsek, siziň sanyňyz gaty köp. Biz her gün onlarça adamy getirip söhbetdeşlik düşündürüş işlerini geçirýäris diýip bagty polisiýa işgäriniň sözlerini titirledi. Adatlyk bu aýdylanlar barada Mary şäher polisiýasyndan goşmaça maglumat alyp bilmedi. Bellesek Marynyň polisiýasy zibil döriýänlere, köçelerde we bazarlarda dilekçilik edýänlere garşy reýdleri şu ýylyň martynda hem geçiripdi. Şonda polisiýa zibil gaplarynyň golaýynda tutulanlara indiki gedek galyndylaryň taşlanýan yerlerine baranlarynda jemaat gulluklarının işgärleriniň eşiklerini geýmegi we zibil dörmek üçin jemaat işgärleriniň eşiklerini satyn almagy teklip edip meseleni çözmäge synanyşypdy. Türkmen hökümeti ýurtda sosial ykdysady krizisiň bardygyny resmi taýdan ikrar etmeýär. Ýöne habarçylarymyz ýurtda ýitileşen ykdysady krizisiň arasynda sosial problemalaryň barha ýitileşýändigine, dilekçileriň we zibil döriýänleriň köpelmegi bilen bir hatarda ogurlyk, talaňçylyk ýaly jenaýetlaryň hem görnetin artandygyny habar berýärler. Türkmen häkimetleri insan hukuklaryna bagyşlanyp geçirilýän halkary forumlarda Türkmenistanyň zenan hukuklarynyň gorulýanyny gaýtalasalar da, şu günler Lebap welaýatyna aýal sürüjüleriň awtowlaw hereketini şäklendirýärler. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy Sewitden habar berýär. Şu hepdeniň başlaryndan bäri welaýatyň administrativ merkezi Türkmenawatda Çärjüw şäherçesine we Farab şäherine ýol polisiýasy hiç ýyly düşündürüş bermeden aýal sürüjüleriň sürüjülük şahadatnamalaryny ellerinden alýar. Sürüjü denanlaryň sözlerine görä ýol polisiýasy sürüjülük şahadatnamalary ellerinden alynan aýallaryň awtowlawlaryny jerime durulgatyna alyp gidýär. Cemal adly bir aýal sürüjü polisiýanyň ýol gödäwçiligi gullugynyň işgärleriniň öz sürüjülük şahadatnamasyny
elinden alanlygy, hususy ulanyň bolsa jerime duralgysyna äkidilenligi barada Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Ähli resmi namalarym düzüdi diýip aýal sürüji aýtdy. Sürüjiniň sözlerine görä 50-den gurak aýalyň awtology jerime duralgysyna eltilen ekeni. Habarçymyzyň maglumatlaryna görä aýallar öz ýagdaýlary boýunça ýol başçylary arz şikayet bilen ýüz tutjokdyklaryny aýdýarlar. Ýöne yerli polisiýa olaryň arz şikayetlarynyň netije bermejekdigini, gaýtam ýagdaýy hassa kynlaşdyrjakdygyny aýdýar. Günüňizi hassa kynlaşdyrarsyňyz, bu ýokardan gelen buyruk erkeklerinizi getirip 600 manat jerimäňizi töläň. Gaýdyp maşyn sürmejekdiňiz barada dilhaty ýazyň. Bu erkek sürüji tapyp ulaglaryňyzy alyp gidiň diýip ýol polisiýasynyň yerli işgäri aýallar aýdypdyr. Häkimetler aýal sürüjilere garşy gaýtadan güýçlenýän gadagançylygyň sebäpleri barada jekmejek maglumat bermeýär. Ýöne Azatlygyň habarçysynyň anyklamagy başaran maglumatlaryna görä, aýal sürüjilere garşy güýçlendirilýän çäklendirme çäreleri golaýda bolup geçen 2 ýol hadisesi bilen ilteşdirilýär. Habarçynyň sözlerine görä, ýaňy ýakynda aýal sürüjileriň gatnaşmagyna Marada we Aşgabatda 2 sany ýol hadisesi bolupdyr. Türkmenistanyň içeri işler ministrligi ýurtda ýol hadiseleri barada maglumat bermeýär. Döwlet hiýetçiligindäki köpçüliklerin habar berişleri işleri ýurduň şäherinde bolup geçýän ýol hadiseleri barada asla dil ýarmaýar. Muňa derek ýurt raýatlarynyň berkarar we bagtyar durmuşda ýaşaýanlyklaryny günüdüň gaýtalaýar. Türkmen häkimetleri aýal sürüjileriň ulaw hereketine ilkinji gedek çäklendirme girizmeýär. Azatlyk radiosu mundan ozal ýurduň şäherine zenanlaryň sürüjilik şahadatnamalary bilen bagly ýüzbe-ýüz bolýan kynçylyklary, aýallaryň ulawlarynyň jerime duralgylaryny alınıp gidilmegi, zenanlaryň dolandyrýan ulawlarynyň gurutluk hatynyň häkimetler tarapyndan ýörüýte uzoldurulmalygy ýaly ýagdaýlar barada habar berdi. Türkmen häkimetleri raýatlaryň awtolaw sürmegi bilen bagly başga da dürli çäklendirmeleri durmuşa geçirýär. Türkmenistanyň awtolaw ýerlerinden öz ulawlaryny ak ýa-da açyk reňke boýamak talap edilýär. Ak renk döwlet başçylygynyň söýgüli rengi hasaplanýar. Galiberde Türkmenistanyň prezident Gurbanguly Berdimuhammedowyň ulaw kerweni köçeden geçende bu köçelerde awtolaw hereketi düýbünden çäklendirilýär. 2018-nji ýylyň iýunyna çenli Saudi Arabistany dünýäde aýallary awtolaw sürmegi gadagyn edýän ýeketäk döwlet boldy. Ýöne bu gadagançylyk 3 ýyl mundan ozal resmi taýdan ýatyryldy. Türkmenistanyň häkimetler öz girizýän gadagançylyklaryny ýa-da çäklendirmelerini köplenç dilden görkezme esasyna amal edýärler.